Ýedilenji jelese, Bidgatlary tanymaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Müslüman oğlum geçenki gijelerde Türkmen sähradaki bidgatlary Ol zatlar eke Hudaý Taalanyň pygamberiniň sünnetine ters, şolary näporum tanymaklyň hakynda bir süri gaýdalar, kanunlar, çarçup mawaratlar aýdyldy ki, inşallah eger şolara oturyp gawy düşünilse, hom seň bir çarçup eliňe gelýär, hä şu derekli şuňa bedgat diýilýän o diýip seň eliňe gelýär. Hasan Basri rahmetullahi aleyhden aýdylypdyr. Şonda bir rowaýat bar, bedgatyň telekeliginiň hakynda. Ne kadar teleke da, bir bedgat diýip goýýar-da, bir bedgat ahy. O näne zinadan ne teleke diýipdir şoňa. Nauzbillah, bir adam on tarap zina etdi, bir tarap bedgat etdi. Şon ol etýän işin günä bilip etýär. Bu bolandan soňra da şo teleke işe peşiman boljak bir gün. Şaýat şu yz ýanyna peşiman bolsun. Ýene-de mubtala bolsun, ýene peşiman bolsun. Ýene-de mubtala bolsun, ýene-de peşiman bolsun. Emma bedgat etýän adam ýok. Sogap diýip etýär, ämin diýýär, hiç wagtda-da toba etmeýär. Malyny şoňa harç etýär, wagtyny şoňa sarp etýär, janyny şoň öýünde köseýär. Arada dagy kümmede garşy bolýarkam, Bir 81, 82 ýaşly zenana mündirdim. Niräk daýza? Kümmede barýan. Näme? Adamymyň ýelýetesi. Zordan ýörýär özi. O men özümden soradym, daýza, awal şu zatlar bardymy? E, bally, ogul, awal bu zatlar ýokdy. O sen ýokdugyny bilmeýäň, hawa, asly awal iýilmeýärdi. Indi niräk barýarsyň? Aý, şu milletiň kefi meni ýatyranak. Maly, jany, öz günoňşugynyň özi özüne bir iş. Soram oglum ýok diýip dur, gyzym ýok diýip dur. Özüm özi gelýär-de. Ýonuň gapdalynda şoň bir kömekçisi bolsa şo geljekkä kümede. 30-40 kilometr o ýolda mindirdim. Setde bolup ýaňky Bişruwandan aňrakda mindirdim birini. Şo Hudaýyň bendesi. Bedgat sizle bir tereke zat. Ki hadisde gelýär, Pygamber Hudaý sallam aýdypdyr. Şeýtan Iblis aleyhüllanyň şägirtleri gaty narahat bolup Iblisiň ýanyna gelipdir dedi. Näme? Şeýle-şeýle bir adamzadyň oglanlaryny biz günä etdirýäs. Bular toba etýärler. Onsoň bular şu la ilaha illallah diýmeklik bilen, istigfar etmeklik bilen men bilim döwdi diýipdir diýýär. Onsoň iblis aýdypdyr diýýär, siz howlukmaň. Näme? Geljekde bir jemaat dörejek, günä etjekler, sogap bilip etjekler diýdi. Öz haheşatlaryna görä amal etjekler. Olam haçan toba etjek olar? Hiç wagtda toba etjek däldir bir adam ondan. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, şi mowzugy ki şu wagt tamana şu näçe gije bäri şuny yzarlap aýdyljak bolupdy, şu beter bir möhüm mowzug ki biziň dünýämizi-de haraplagyly. We biziň dinimizi, diýanatymyzy zerur salyp, biziň malymyzyň, janymyzyň, wagtymyzyň sarp bolup duran zadynyň Küllem ma rahim tebahiýe garşyny alyp barýar. Ýarym ýa sogap ýok. Ertir Pygamber Aleyhisselam şefaati şu zatlar derekli nesip etjek däl. Oň şu taýdan şu mowzugyny düşünmekde köre möhüm. Indi baraýly öz asly gürrüňimize. Elhamdülillah sen indi o mantagy Türkmenistanda muhtelif guruhlar bar. Olar iki gaýry mukallet mezhebe paýbendisi ýok. Biz olar bilen işimiz ýok dogrusy. Şolaryň külen çarçuwy külen jüdägäne. Düýn gün neştade bir diýýär-de, Neçe gaýry mukalletler bilen oňşup bolmaýarmy? Men oňşup bolmaýar diýdim men. Näme oňşup bolmaýar diýdim. Çünki çarçuw bir şola dinden çirim düşünipdirler. Özlerine çarçuw goýupdyrlar, külen ehli sünnete ters. Ehli sünnetiň çarçuwyny de. O zaman oňa zat düşündirip bolmaýar. Şondan seň mebnaň bilen düşünilip bolanok. Sen şu wagt şyga bilen oturyp sünnini, oň gaýdasy başga, muň gaýdasy başga, sen näme şu arada tawafuk ijat etjek? Bolarmy şu? Gaýry mümkin bolsun. Muň däne towhid, nübüwwet, maat, usuly seganasy bar. Oň üstüne oňkulyňky bäş bolup galypdyr. Ol usuly istinbatiki ehli sünnetde bar. Şygalarda bar, zemin tasman bir-birine fark etýär. Hiç wagtda gelip bir-birine oňuşyp başarmaz. We tawafygy ýetsin, we bir çukura tüýkürsin, we hawa diýsin, boljak zat däl. Her gaýsynyň öz jaýynda, ehtiramlar jaýynda, emma tawafyga ýetip bolmaýar. Gaýry mukallet jemaatlary ki şu mantagy Türkmensährada bar, az-da däl. We şolar. Şolar bilen hiç wagtda bir tawafyga ýetip bolmaýar. Näme tawafyga ýetip bolmaýar? Sadaja gürrüň hamana. Olar özlerine kaida düzüpdirler. Kanun düzüpdirler gaýry mukalletaý Türkmen saraw jahan. Bu Kuran sünneti bilýär diýýär da. Kuran sünnet, Kuran sünnet, Kuran sünneti hiç kimiň inkary ýok. Emma Kuran sünneti mutakassysany dine görä düşünmeli. Kuran Magtymgulyň kitaby däl. Magtymgulyň kitabyny her bir adam düşünip bolanok. Magtymgulyň kitabynda, Sofallaýaryň kitabynda bir şoň öz takassusy bar adamlardan, şoň zirnewisinden istifade edip, şoň mabeýni suturyndan istifade edip, şoň haşiýesinden istifade edip şony düşünilýär. Hemijüri düşünilmeýär. Kuran da şeýle. Sünnet de şeýle. Selefi salih 1400 ýyl Kuran tefsir bolupdyr, sünnet tefsir bolupdyr. Şu 1400 ýyla çenli Kuran sünnet düşünmeli. Ondan sonra olaň çarçup kaidalary ki bu Kuran sünnete paýbentdi, Kuran sünneti kabul etýär diýe awwala amala gerek galsa Kuran sünnet ýok. Ine sakgally pygamberiň sünneti. Sakgally pygamberiň sünneti. Ine men şuar berýärler Kuran sünnet, Kuran sünnet, han Kuran sünnet. Han sünnetiňiz nirde siziň? Topuň kökedik gezmeklik de sünnet bir däne. Biz şularda göremde, şular Kuran sünnet diýip mantagada gowga turup berler ha. Hany, hany getir sünnet kökeda sen. Peygamber Hudaý Aleyhisselam hakynda hadis gelýär. Sahaba aýtýar, men bir ýere barýardym diýe şeýle. Odam çadyrym bardy diýe egnimde, o wagtda biziňki balak ýok. Şeýle çelmekden bir zat daňyly, çadyrym şeýle sallagrak, towukdan etek çüwli, gapdaldan biri galdyr muny diýdi. O men bir çadyr da diýäkam gözledim, gapdalym oradan peygamber diýdi. Onu ýa Resulullah men tekepbürde çiğme demek, hak bir gürrüň bardy tekepbürde çiğme Allah'ın dogry diýe. Ha, tekepbüriň ýok bolsa aýby ýok. Ýa Resulallah men tekepbürden çiğim galdyramak diýdi diýe. Şeý diýip aýtdym diýe pygamberimiz. Pygamber näme diýdi diýe? Men saňa urgu dämi diýdi diýe. Gözledim diýe, dogry baldyryň ortasynda misik balak diýe. Men saňa urgu dämi diýdi. Agam pygamber saňa urgu bolsa, şu bir sünnetçi. Iyyaka we isbalil edar, izar. Gaty gork. Jurbalyňy topukdan etek sallamaklyga diýip. O näme diýip? Fe inneha minel mahila. Pygamber sallallahu tekepburdan şu diýip. We innallaha la yuhibbul mahila. Allah tekepburga görmeýär diýip. Sen tekepburyň ýok diýýäňmi? Şu dört barmak parçany pygamberiňe meňzeş boljak bolla jamaada galdyr goýaňa. Goýda sen äňgoşnama bolarsyň. Barmak çommadarla. Iki sünneti jaýyna getir, ýüregiňden halk çykar. Bir, sakgalyň bir tutum et, inälek şundan bir tutum, mundan bir tutum, etekden bir tutum. Ikilenjende şu dört barmak parçany pygamberiňe meňzeş boljaklara geç. Şu iki däne sünnet gezinden wujudyňa, şu iki kän tozan tur diýýär. O öýde welwele otam öýde. Öýde welwele. Nädip ýaň muny, ýetiň başyňa düşdümi, irden nädip gelip ýaň, öýlenjek ýa saňa gyz bermerle, falan etmerle. Sünnet babaşy. Olar iki mantakada şeýdip gezip ýärler, olarda amel ýok, müteessifana bir sünnete mutabyk. Ýöne Kuran sünnet, towhid, towhid. Men arada bir bilen gürleş boldum, adyny aýdyp durman men ýaň. Oý biz diýdi towhid agram bermeli diýýär bular. Men bagyşla diýdim, sen şu towhid, towhid diýip berene näçe ýyl boldy diýdim. 20 ýyl bolandyr diýdim men. 25 ýyl bolandyr diýdim. Şu bedgatçylardan sen näme parkyň bar diýdim men. Tamid ola diýesiz diýýäňiz. Sakgal siziňki de kamyl, olaňky da kamyl. Esbalda siz raýat ediň, olar raýat eder. Şoňa meňzeş Tübran başyna el galdyrma siz de galdyrýaňyz. Çadyrda Kuran okaýan siz de Kuran okaýaňyz. Näme bedgat bolsa siz Kuran sünnet, tam Kuran sünnet. Men özüm olakan, şonuň iň olakanlarynyň ýany bir nikah gyýandan bardym özüm. Nikah gyýyp otyr, şeýpçi otyr ýaly şeýleje. Diwar ýaplanan akla. Men otyryn gaýgysyz, näme? Näme, meger barmyş leýle birat. Şerigatda şeýle oturmaly diýen adam nikahda. Galan näme bedgat bolsa aralarynda bar. Iki kebe Kuran sünnet, han Kuran sünnet. Ýöne gur iddia ýöne. Amala gezek galsa Hanefi mezhebe görä bolmak gerek. Bize şeýle ýani. Olam fakat şuary Kuranyň sünnetiň özi bir şuary feripdehende şi. Allah tebarek we taala Hudaýymyz bizi ýokdan bar eden bize Kuranda fakat Kurany sünnete görä bol diýmepdir. Dört zada görä bol diýýär Hudaý Teala. Atiullah Allahyň aýdanyna görä. We atiur rasul Pygamberiň aýdanyna görä. We ulil emr fukahalaryň aýdanyna görä. 115-nji aýatda barda oky. Ýaňky okaýan aýdym 59-njy aýat Sure-i Nisadyr galyban. O tarapdan 114-nji 115-nji aýatda barda oky Sure-i Nisadan. Allah tebarek we taala we ýettebi gaýre sebilil mu'minin mu'minleň ýolundan başga bir ýola düşýän adamlaryň yzyna mu'minleň başga mu'minleň giden ýolundan başga bir ýola gitseň yzy gomrahy diýipdir Hudaý Taala. Yzy jähennem diýipdir. Biz Hudaý Taala Kuranda Kurana görä bol Allah Taala aýdanyna görä bol diýýär. Sünnete görä bol diýýär. Pygamberiň aýdanyna görä. Fukahalaryň aýdanyna görä bol diýýär. We ejma ummat diýipdirler. Ummat şu ummat bolupdyr da şu. Ummat nirä gidipdir şu bir ummat bolup. Bir si mesaile bar ummatda ummati bolup şoňa tüýküripdirler. Oňa ejma diýerler. Ejma ummat. Hamana şu tarwa 2 bir 20 rekat okaýas. Şu 1350 ýyllap şu 20 rekat. Indi täze şu aşyk gaýry muhalletler orta gelip 8 rekat diýmäne başlapdyr. Yani bu ummat 1350 ýyl ýalňyşypdyr. Şula indi gelip şuny dogry düşünipdir. Sen şoňa näme diýseň diýýän ol. Hadis kimiň hadisi diýýär? Hazreti Aýşaň hadisi bar diýýär. Onam arada Gafurjan, Gafurjan eke şu aramyzda ýok. Şebekeleri deň urdyk, bilýäňmi? Şebekeleri deň urdyk. Men sen deň ursaň, o-da şoňa aýt diýdim. Sen-ä oňa tarawa 20 rekat diýerdiň, o-da şu Bibi Aýşaň hadysini aýdar diýdim. 8 rekat diýip aýdar. Sen şonda aýt diýdim, Bibi Aýşa pygamber ölenden soňra 41 ýyl ýaşapdyr diýip aýt diýdim. Nirde pygamber Hazreti Aýşa gelip şu 20 rekat tarawany inkar edipdir diýip sora şondan diýdim. Nirde inkar edipdir? 41 ýyl Hazreti Aýşa ýaşapdyr pygamberden soňra. Eger şu pygamberiň tarawasy 8 rekat bolýan bolsa, Bibi Aýşa iki jengi jemeli şereket edipdir. Şol ýer janpeşany edipdir, yslam nejat bermek üçin bir jeňe şereket eden zenana. Ha, gelip şun muratda eger hany inkar etmepdir onda. Ne aýtmapdyr? O men deň urdum diýe soram. Ham şeýle şeýle diýen, deri patanaklap diýe guşun gat etdi. Otam şu taýdan ola bilen hiç wagtda bir çarçuwa girip oňuşyp bolmaýar. Şu olaň çarçuwy ejma ummat diýende sen oňa. O ejma ummat Hazreti Omaryň wagtynda ejma bolupdyr. 1350 ýyla çenli Şu külli jahan esnanda bir metjit ýok, şonda tarawa sekiz rekat okaýlan bolsun. Bäsaý elmi bar kitapda, emma emel edilmepdir şoňa. Umumy suratynda 20 rekat okaýypdyr. Bulan küllen çarçuw başga bir zat. Ýa hamana şu zenana üç talak diýmeli bolsa, nauzbillah, bir adam aýalyny üç talak edipdir, bir gurdan edipdir, ýa juda-juda edipdir, dört mezhep ki haýrul kurunda, dört mezhep şuň hakynda üç talak diýýär. Bular 1300 ýyl soňra gelip, falan alym şeý diýdi, beý şeý diýip, barahym, nauzbilla, şu üç talagy bir talak edip, nagadar has borum, günäkärçilige sebäp bolar. Dört mezhepde ýok zat. Haýyrly Kuranyň mezhepleri, behterin insanlar, Pygamberimiz täýit edip barmak basan adamlary şolar işipdirler şoňa, ejma edipdirler. Aga, üç talak diýdim, üç talak diýipdirler. Gürrüň ýok diýipdirler. Ýa bular gelip 301 300 ýyldan soňra Gel şuň sen gürrüň. Ondan şolar näme oňuşmaly? Olar bilen oturyp bäs edip bolmaýar. Bäs eden peýdasy ýok. Şol netijä ýetmeýär olar bilen. Ýa keramat-y uliýa diýip bir gürrüň bar. O arada da ştada bir gürrüň beremde keramat-y uliýa sahabadan men gürrüň berdim. O hem hulasa sahabalar gidipdirler Şama garşy. O Kaysar Rumyň ýanyna barýarlar. Hulasa som gasyr sandyrmana durýar falan. Ýo, bula hurafat aýtýaňyz falan milletiň o. Baba, Taryh Buhary, Imam Buhary rahmetullahi aleyh kitaby Taryh Buhary. Şu Imam Buhary getiripdir şuny diýende men. Şu gatda elim ýok. Ol adamlar bilen hiç wagtda Mufti Merdani istada bir gürrüň berdi. Aga şeýle şeýle sahaba doga edipdir, eşegi direltdir. Doga edipdir, at direltdir. Ölenden soňra O babajan, ygrar etýäňiz. Ahyr şu öz kabul etýän kitaplaryndan getirip berdik. Ibn Teýmiýe diýen, ýani meh, Ibn Teýmiýe şuny getiripdir ýani kim. Soňra demini almadylar. Ýöne şu şahamatda ýok gelip aýtdylar, hä biz ýalňyşýarmyş jowy, siziňki dogrumyş jowy diýip, hiç bir murat dişini aýdan akla. E, şuňa meňzeş käm mesailler bar. E, mantagy Türkmen sarada şu umum Seyfiye doganlarymyz Ýarmäde hun tagsyryny kylary, Tegnahun tagsyryny kylary, Jepbar ahunyňkyny ha tagsyryny kylary, Dostly ahun tagsyryny kylary. Hudaýa gaýrat git, ileri git, şeýle ki özüni Erfani falan diýip at dakypdyrlar. O millet olara Osmani diýip at dakypdyrlar. Şula iddialary bar biz Hanefi diýip. Hanefi mezhep biz diýip. O biziň gürrüňimiz de şola bilen. Nämäň üstüne gürrüňimiz şuňa bardy? Ki mantygy Türkmenisarada wagty bir zat Aýdylýar we-de sünnetçi, pygamber şuny şeýdipdir. Osam şony biz-de kabul etýäs, olar-da kabul etýär. Hamana näme? Bir agaşy pygamber aleyhisselam sufraň başynda elini galdyryp doga etmekdir. Imam. Molla Kaýry rahmetullahi aleý Merkatynda sirahatan şony getiripdir. Baby dawatda Merkatda şu gelir. Pygamber elin galdyryp soran başynda çaý bolsun. Ýok, çaý ýokmuş diýip. Suwuk damak diýdi sen indi. Nahar bolsun. Hulasy iýme, içmeň hakynda pygamber elin galdyryp doga eden zady ýok. Ýok, aslen subuty ýok. Biz bir tarap goşdadyk. On bu taýdan adyny tutmaýyn täessübe sebäp bolar. Hudaýyň bendesi ýaş oglan. Menden kän ýaş o. O-da men ýaly hafyzy Kuran goşda geldi. Odam Mowlana Huseýnpur rahmetullahi aleýh de şu zady oty. Om tagam iýdik, zat etdik, ekram etdik. Odam bir birden ne elin galdyryp doga etmän durdy. Mowlana Huseýnpur rahmetullahi aleýh 50 ýyl Seýi Buharyny ders beren adam. O da şoňa men baramda. Biz özümiz iki diz oturyp dogry şo magnaýynda iki jelt Buharyny biz ders aldyk şondan. Awwaldan ta ahyryna çenli ders aldyk şondan. Omy ýaňky türkmen karymyz elin galdyran doga etmän durdy. Ussat şeýle gördi. Nätýäň muny diýdi. Bu ýok lan bilýär nätýäň muny diýdi. Öý bar sen bar bize biziň hem zat diýip bolgulla. Öýüne hemen naguz billah gelip bar şu wagt bir adam metjidiň ortasyndan ýüzün ýasa sen öý nätýäň etme diýjek adam. Nätýäň sen muny? O, o diýdi, ýok biz diýdi, iltizam edemzak diýdi, ihtimam etýäs bir zat. Men de jyda bilen ussat bagyşla diýdim. Pygamber Hudaý aleyhisselam 23 ýyl pygamberçiliginde elin galdyryp sybraň başyna doga eden ýer barmy diýdim. Ýok diýdi. Ýok bolsa şu sünnet bolýan bedgat bolýan, bedgat bolýar. Ýok-da. Indi şey, şuňa meňzeş kän zatlar bar Hanefi mezhepde. Keşi mantygy türkmen sarada ihtilaf etýän adamlaryň özi şola diýerler, ýok şu diýerler. Emma şoň aňyrsyndan bir kanun çykarypdyrlar özlerinden. Ýok, etmäpdir kim diýýär. Pygamberiň edenini ýok, et, etmäpdir. Azandan soňra elini galdyryp pygamberden doga etmek sabyt däl. Etmäpdir. Pygamber sünnetden soňra üýşüp doga etmäpdir. Pygamber namazdan soňra oturyp Kuran okydyp dogasyny etmäpdir. Muňa hiç gürrüň ýok. Hemme kişi gawy etýär, bilýär muny. Pygamber azandan öňçe tekbirden öňçe auzubillah bismillah diýmäpdir. Pygamber aýat alanda Ha, girene Kuran okyp berip, çykana Kuran okyp berip etmäpdir. Muny hemme kişi bilýär etmedigini. Muňa muň üstüne gürrüň ýok ki etmäpdir. Emma bular bir gaýda çykarypdyr näme diýe? Etmäpdir kim? Ýöne etme diýmäpdir diý. Ajap bir gürrüň. Etmäpdir. Ha, etmeden kabul etdir. Etme diýmäpdir. Ýani başga bir etme diýmäpdir diýär. O Hudaý Teala Kuranda diýipdir şony. Wa ma atakumur rasul fahudu. Size şerigat edip pygamber bir zat beren bolsa, tutuň şony. Wa ma nahakum anhu fantahu. Etme diýipdir dämi? Gaçyň şondan diýýär. Pygamber etme diýmäpdir diýýär. Etme diýipdir pygamber. Pygamber sallam näme diýipdir? Men amile amelen. Her kim sogap diýip, ybadat diýip bir iş etse, leýse aleýhi emruna. Biziň dessurymyz ýok şuny şeýtmeli diýip. Fehuwe raddun, redçi diýýär. Pygamber bize diýipdir etme diýip. Näme etme diýipdir? Meň sünnetime ters etme diýipdir pygamber sallam. Tazyja gürrüň näme şi? O sen pygamberiň sünnetine ters edip dur. Pygamber başda etmäpdir diýende, ýok, etme diýmäpdir, etme diýipdir. Näme etme diýipdir? Men amile amelen her kim sogap, ibadat mana bilen şerigatyň hökmü diýip bir etse, leýse aleýhi emruna dessurymyz ýok şeýtmeli diýip. Men özüme bir ýol goýdum diýä. Şimdi men şunu şeýtmeli diýdim, beýtmeli diýemak. Leýse aleýhi emruna biziň dessurymyz ýok. Fe huwa raddun, şimdi merdutçy diýip. Men ahdese fi emrina hada ma leýse minhu. Her kim şu biziň dinimizde bir zat dörese ki dinden ne? Ne Kurandan, ne sünnetden hiç zat ýok. Bir zady dörese, men ahdese fi emrina hada ma leýse minhu, fe huwa raddun, merdutçy diýip. Emma bu hadis sanly bi. Bende hadis. Hadise baranda dawa köpelýär. Her kim istemady şahsyýet diýýär. Ýok, erte agşam inşallah Allah taala towfik berse, şu gaidany men Hanefi mezhepden aýdyp bereýin. Hanefi mezhebiň fukahalary, usulylary, ha, bilimdar adamlary şuny nas edip ýazypdyrlar. Ha, şeýle şeýle pygamberiň etmedigi etmeliligi dedi. Etmäpdir dämi? Etmeli diýip ýazypdyrlar. Bu awal başda Mawlidi Kaýry rahmetullahi aleý Mirkatda gelýär, El mutabi'atu kema tekunu fil fi'l, tekunu fit terk. Femen wazaba ala fi'lin lem yef'aluhu şari' fehuve mubtedi'un. Mubtedi adam şo diýipdir, pygamberiň etmedik zadyny etse, ha, aý etme diýmäpdir diýip, şoň özüne gerekli bilip şony din tutsa, Hudaý saklasyn şoň mubtedi diýipdir. Allah ta towfik bersin, inşallah erte agşam ony şoň başyna düşersin inşallah.